Geliň indi bolsa, eziz adamlar, hormatly myhmanlar, bu günki gün ajaýyp toýumyzda bir sellem gülşeliň, degişeliň. Ine bu günki gün toýumyzy sylap, hormatlap gelen biziň artistimiz bar. Hoja Hojaýewe mümkin bolsa söz bereliň. Hoja aga baş üstüne. Salowmaleýkim. Begenç nähili? Bä, barmyňaý? E, Begenç bilen bir wagt guma toýa gitdik oň. Garam ýagýan Begenç. E, Begenjiň gulagyny sowuk alla. Şonda-da gezip ýör Begenç. Gowy Begem. Sag bol, doganjygym. Toýda görüşeýin. Essalawmaleýkim hormatly adamlar. Toý güni myhmanlar şu gün Merdanjan il gün ýygnap toý toýlaýar. Merdan inim toýlaryň gutly bolsun. Sünnet toýlaryň gutly bolsun, janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Eziz adamlar hemmämize şunuň ýaly il gün ýygnap toý etmek nesip etsin. Şu gün meňä begenjimiň çägi ýok. Sazanda bagşylarymyzam siziň hyzmatyňyzda. Bu gün diňe tans oýnamaly, degişmeli, gülüşmeli. Şu toýa hemmäňiz gatnaşmaly adamlar. Toýlarymyz gutly bolsun. Şu gün ana otyr iki sany ýigit, jeltinmen. Şu ýigitleň sünnet toýy. Çagalar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Hemmäňize nesip etsin. Maestro! Köwşüm güzürlet! Ýagşylygy ýatlamak däbin. Bozmaryny hiç haçan köwşüm. Içinden kän aýakgabyň Sendiň saýlap seçen köwşüm, köwşüm. Goşan köwşi. Ýekeje köwşi. Karzylan köwşi. Tekiz ýerde gezdiň gaýyp. Buza bassaň ýykdyň taýyp. Ýagşylar dostuň saýyp, ýamanlardan gaçar köwşüm, köwşüm. Köwşüm, şüm, şüm. Ygally gün. Wadaly gün, duşan aşyk göwün, Men soraýakam ýaryň lebin, Ýagşyň suwuny içer köwşüm, köwşüm. Köwşüm, şüm, şüm. Soňam bir gün saňa tarap, Nazar salsam halym harap, Seniň bilen söweş gurap, Gemrip durdy çal köwşüm. Köwşüm, şüm, şüm. Soňam bir gün saňa tarap Nazar salsam halym harap, Seniň bilen söweş gurap gemirip Köwşüm. Köwşüm şüm şüm. Sag bol ýagşy hyzmat etdiň. Geýen ýerime alyp gitdiň. Pikirlenip ody atdym gyzaryp durun peçiň köwşüm. Muny gaty görme menden. Halas edýän agyr günden, Ýyrtyjy syçan melgundan Gowa aran açar köwşüm. Eýesinden razy bolup, Syçan hana allow salyp, Tüsse bilen göge galyp, Jennet taýa uçan köwşüm. Köwşüm, şüm, şüm. Dastan, aý, maestro daş edýär hä bega. Malgara gowmy? Gotur düýäni tapdyňmy? E, iki bolup bir gotur düýe gözledi, tapdyranok. E, Bükürä-de gitdikmi? Şu goýun üçin, düýe üçin. Aý, ikimiziň bir gotur düýelimiz bardy, tutduranok. Bir Bükürde gördük diýerler, Bükürä barýas, o da-da gördük diýerler. Bä. Aý, bize giden çöl-le, how. Diňe azaşýar eken-ow bu, baran ýerinde azaşýar. Indi bir azaşma how, obadyr bärsi. Bärde-de azaşyp ýör öýdýän. Ýöne ýüregi gowy-da Begamyň. Gowy dämi Begam? Eziz adamlar, şu size üýşmeleň boldy bir gezek. Maňa hoja aýdym aýt diýýärler. Menem agam aýdyp bilemok-ow men. Goşgy aýdaýyn diýýän. Ýok, aýdym aýt diýýär. Aýdym aýdyp gördüm, o oturanlaram ýene-de aýt diýýär. Bir hili priýatny, hä? Onsoň ýene-de aýtdym, onsoň onuň hemmesi gygyrýar, ýene-de diýip, deňje gygyrýarlar. E, adamlar, sag boluň hormatyňyza. Men ýadadym diýsem, ýok, öwrenýänçäň aýt diýip gygyrýarlar. E, aýdym-sazam berilmeli how şu. Biziň obamyzda bir bagşy bar-aý, aýdym aýt diýende keýpim ýok diýýär. Aý, üzümiň şerabyndan berýäs-ä, al şerap iç, agam, aýt indi diýende, ýagdaý ýok diýýär. Kyn-da-ow, bagşa aýtdyrmak kyn. Bir gün bir bagşyny alyp barýarsa, ol obadan ol oba, gumuň içinde özüňiz bilýäň, 69-da uçup barýarsa. Ýa-ki bagşy bar, asgyrdy protezi gaçdy. O näçe-de papagy gaçdy, telefony gaçdy, ýanymdaky şeý diýýär, Eý, hoja diýýär, bagşy sökülip barýar, çantra baraýyn diýýär. Aw, aý, çantra barmalylar-ow, toý ýerem garaşyp dur-ow, näme bolýar diýse, bagşy sökülip barýar. Eý, adamlar, şu gülki şatlyk ýaňasyny hemmämiziň ojagymyzda. Ýöne şeýle eser edýän ýigitliň içinde menden görmegeý ýog-aý. Ýok, ýigitler sizde günä ýok-ow, Alladandyr dal-ow. Käde özüme seredýän-de aýnadan, Eý, Hoşjyk, sen edil Şahruhan diýen-de. Käde seredýän, öz-özüme diýen, sypatyň başyň iýsin-aý diýen. Aý, daşymdaky adamlara gowy görünýändir, kakamdan soraýyn. Kakam ertir agşama çenli mellekde dal-ow. Mellege bardym, akja kostýumyny jykylaýan köwşüm bar o wagt. Jyk, jyk, ýörämde aýagyma şeýle ot çykýar, oglanlar çilim otlaýardy, aýrylyň o diýýärdim-de. Onuň kakamyň ýanyna bardym, kaka men nähili adam diýdim, ýüzüme seredip, e, çaga wagtyň-a gowudyň diýdi. Ýok, kaka men oýnadamogam, men sypatym, formam nähili diýdim. Oglum diýdi, tohumyň-a wyş sort bolmaly diýdi. Ýöne diýdi, wahyrmanda köpräk azot berseň tüýsüni üýtgetýär diýdi. Senem agzyňa gelen zady iýip ýörseň, o kellämi agyrtma, bar ejeňden sora diýdi. Ejemiň ýanyna bardym, eje men nähili adam diýsem, oglum diýdi, sen näme görme oglan ýok-da diýdi. Wah, eje-de. Bar gelniňden sora diýdi. Gelnimiň ýanyna baryp, Bibitäç, men nähili adam diýsem, maňa seredip aýt diýýär. Men saňa seretdim diýsem, ýüzüň, ýüzüň bilen ýeňsäňi tanar ýaly däl diýýär. O maňa aňyrsyny bakyp duranmyka diýipdir. Ýöne ir adamlar, şu toý toý edýän özümiz. Hawa. Ine, çagajyklar her haýsyňyz bir käriň eýesi bolarsyňyz nesip bolsa. Gowy okaýaňyzmy, bäşi okaýaňyzmy? Näçelik? Eý, bular şeý diýer-ow diňe. Ýa özlerem şola bäşi okaýar-ow. Bizem kiçikäk näçelik diýse bäşlik diýerdik-de ana. Çagaçyklar. Onuň Eme, ey, degme, degme, oglum. Özüm işleşerin. Ey, sen bar direktor men, oglum. Sen menem gorkuzyp barýaň ha. Çagaçyklar gowy okaýaňyz dälmi? Aý, berekella çagalar. Nesip bolsa bir ulularsyňyz, biriňiz artist, biriňiz traktorist, biriňiz futbolist, biriňiz karatist, biriňiz lukman bolarsyňyz. Teatra artist bolmaga baramda, alty aýlap artist boljak bolsaň haýwanyň keşbini öwretmeli diýdi. Haýwanat bagyna bardym, bir garry pyşbaga şeý diýip kellesini çykardy. Sen näme ol diýdi, men o diýdim, şu wagt näçe ýaşyňda diýdi, men 250 ýaşymda diýdim. Onsoň diýdi, aý men-ä diýdim, doganymda kwartiraly bolýan diýdim. Hany hoja özüň bol diýdi, şonda duruberdim, çagalar şu durmuşda iň kyn özüň bolmak eken. Onsoň haýwanat bagyna aňyrsyna baramda bir garry maýmyn şeý diýip dury. Gapdalynda ýaşaşyk maýmynmy bar, çagala? Ýaponskiý makakmy, o bir ýerde duranok, allagla şeýdip çigit-çigitleýär. Ondan garry maýmyn ýaşaşyk maýmyna şeý diýýär, şu adamlaň hemmesi bizden emele geldi diýýär. Ýaşaşyk maýmynam dogrudanam şo bize meňzeýär, ýöne eşik geýipdir diýip meň gorkuzýar-a. Menem goýsanaňa diýdim, men şu 30 ýaşadym, essalowmalik ýegen Nurdy aga diýip öýümize maýmyn gelenok diýdim. Onuň ahyry mogolym diýdi, hany hoja özüň bol diýdi. Şonda duruberdim, çagalar şu durmuşda iň kyn özüň bolmak eken. Bolşuň ýaly görün, görnüşiň ýaly bol diýýär. Şu gün ak ýürekden toý gutlalyň. Sünnet toýy gutly bolsun Mekan jan. Janyň sag bolsun Çaryşka. Görjek günüň gowy bolsun ogul-gyzyňa bolsun. Toý aýdym-saz bilen dowam edýär maestro. Ilim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn diýýär. Ýaşasyn iliň oýy. Ýaşasyn iliň oýy Allajan iliň oýuna toý gursun. Eziz adamlar, ere, toýumyzy aýdym-saz bilen dowam edýär. Tamada doganjyň bega, näme o? Mal gara gowumy? Köp sag bol halypam, ömrüň bolsun.